Sambo gösüwüş sambos boýunça Hytaý Halk Respublikasynyň Makao şäherine tamamlanan Aziýa çempionatyna türgellerimiz baýrakly orlaryň ençemesini eýlediler. 21 döwletleriň 244 türgeniň gatnaşan halkara ýaşyna türgellerimiz jemi 21 medal eýlemek başardylar. Olaryň ikisi altyn, 5-si kümüş, 14-si birinçi medallardyr. Pekin paýhas ummany magtym bolup Praga ýylyna türgellerimiziň gadanan üstünlükleri aýratyn ähmiýetlidir. İlleşlerimizin belen sepikleri eýlemegi gahrman arka dağımızın hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzda sporty köpçüliklerin belen terbiýany ösdürmek boýunça amala aşyrylýan işleriň rowaşlanýanyny äşgär edýär. Halkara hyzmatdaşlygyny powtalandyrmak, ýurdumyzda belen terbiýany we sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýörelgelerini berkitmek esasy ugurlaryň biridir. Türgellerimiziň halkara ýarşyna baýrakly orulary eýlemegi türkmen sportynyň awraýyny artdyrdy. Ýurdumyzyň bilen terbiýe sport baradaky döwlet komitetiniň meýilnamasy esasynda türgellerimiziň halkara derejesindäki ýarşlara ýerli gatnaşmagy üstünlükleri üpşün edýär.